Owensanda Talibanyň köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýdaky çaltlyk bilen paýtaxt Kabuly eýlemeginden 3 gün soň Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi günorta goňşusyndaky bolup geçýän ýagdaýlar barada dymışlygyny bozup 18 awgustda bir wada 3 beýanat ýaýratdy. Bu beýanatlar Owensandaky wakalar dünýädäki iri habar beriş serişdelerinde gyssaly habar hökmünde beýan edilýän mahaly Owensan bilen 800 kilometr töweregi terhit araçagy bolan Türkmenistanyň özüniň goňşusyndaky ýagdaýlar barada ilata düýbünden maglumat bermeýändigi hakda Adatlyk radiosunda ýyly ýydyna çap edilen maglumatlaryň ýydyanyna gawat geldi. May aýyndan bäri Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara güýçleri Owensandaky eskerlerini resmi ýagdaýda çykaryp başlamagynyň ýydy süre gysga wagtyň içinde ýurdun möhüm şäherleriniň tasy ählisine eýilen Taliban 15 awgustda paýtaxt Kabula girdi. Şol sanda prezidentiň köşgüni eýledi. Bu ýagdaýlaryň fonunda Owan prezidenti Ashraf Ghani hem ýurdu terk etdi. Türkmenistan Owan meseleleriniň ähli aýratynlyklarynyň syýasy diplomatik serişdeleriň hemde usullaryň ulanylmagy arkaly parahatçylykly çözülmegine berk ıgrarly bolmagynda galýar diýilip Türkmen diýiminiň medpuat gullugynyň çap eden beýanatynda Türkmenistanyň Owensany ýakyndan synlaýandygy hem bellenilýär. Şeýle-de beýanatda bu ýurtdaky täze döwlet institutlarynyň ýakyn wagtda hukuk giňişliginde we Owensanda ýaşaýan ähli etniki toparlaryň hemme taraplaryň gatnaşmagynda döredilýekdigine ynam bildirýändigi hem nygtalýar. Türkmen diýimi ýurdun Kabuldaky ilçihanasynyň we Hiratdaky hemde Mazar Şerifdäki baş konsulluklarynyň adaty tertipde işlemeklerini dowam edýändigini hem habar berýär. Beýanatda Owensandaky Türkmen ilçihanasynyň we konsulluklarynyň binalarynyň daş töwereginiň Taliban hereketiniň wekilleri tarapyndan goralýandygy hem bellenilýär. Türkmen diplomatlary Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalarynyň hereket etmeginiň adaty tertibine laýyklykda öz üstlerine yüklenilen wezipelerini dolu görümde yerine ýetirýärler. Diplomatik wekilhananyň hemde konsulluk edaralarynyň işgär sanynyň azaldylmagy ýa-da hünärmenleriň bölekleýin ýurtdan çykarylmagy amala aşyrylmady diýip Türkmen diýimi ma'lum edýär. Ýatlasak Taliban toparynyň hökümdarlygynda diplomatlaryň how pastyna düşmeginden alad edip ýeşenme güni dünýäniň ençeme ýurdu özleriniň Owensandaky ilçihanasyny evakuasiýa edip başlady. Käbir döwletler bolsa Kabuldaky ilçihanasynyň işgärleriniň sanynyň azaldylandygyny, ýöne işiniň dowam etjekdigini ma'lum etdiler. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkmen Owan serhedindäki Mamnadar Akine hemde Serhedabad turgundy gözegçilik göýberiş nokatlarynyň hem adaty tertipde işleýändigini habar berýär. Taraplaryň ikisi tarapyndan kesýetlenen tertipde avtomobil tirkegleriniň hemde demir ýol wagonlarynyň zerur bolan mukdarynyň geçirilmegini üpçün edýärler diýilip beýanatda nygtalýar. Şeýle-de onda döwlet serhediniň goraglygy, gümrük, sanitar, fitosanitar we ýükleriň serhed üstünden geçirilmeginde amal edilýän barlygyň hemde gözegçiligiň gaýry görnüşleriniň meselleri babatynda Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň we beýleki döwlet edaralarynyň işgärleriniň Taliban hereketiniň wekilleri bilen ýygyderli gatnaşyklary saklaýandygy hem aýdylýar. Türkmen diýiminiň Owensan baradaky beýanatlary 18 awgustda giýişlik we 19 awgustda ýerden hem dowam edip ministrligiň web-saytynda ýene 3 beýanat köpçülige ýetirildi. Türkmen diýimi 18 awgustda Türkmenistanyň Mazar Şerif we Hirat şäherlerindäki baş konsullarynyň değişiklikde Taliban hereketiniň Balx we Hirat welaýatlaryndäki wekilhanasynyň ýolbaşçylary bilen duşandyklaryny ma'lum etdi. Duşuklaryň dowamında Türkmenistanyň konsulluk edaralarynyň Owensanyň Demiradyk we Günwatar welaýatlarynda öz işini amala aşyrmak bilen bagly bolan anyk meseleleriň ençemesiniň ara alınıp maslahatlaşylandygy aýdylýar, ýöne onuň jikmejikleri aýdynlaşdyrylmaýar. Taliban 15 awgustda Owan paýtagty Kabuly eýländinden bäri bu waka dünýäniň köp ýurtlarynyň üns merkezindäki esasy özgörçlikleriň biri bolmagynda galýar. Muňa garamazdan söz azatlygyny berk çäklendirýän we dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri Türkmenistan Owensandaky ýagdaýlar babatynda
təfsilata maglumat bermän gelýär. Bu barada ýurdun medeniýetinde we döwlet telekanallarynda hem habar berilmeýär. Türkmenjiminiň Owganistan babatynda ýaýradan beýanatlary paýtaht Kabuldaky ýagdaýlar bilen birlikde türkmen häkimetleriniň ýowuzlukdan gaçyp türkmen serhedine sığınan Owgan hökümet güýçlerini bosgunlary şol sanda etniki türkmenleri hem bitaraplyk statusuna salgylanyp öz çägine geçirmeýändigi barada Adatlikda ýyly-ýylyna çap edilen habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Türkmenistanda koronavirusyň delta görnüşiniň giňden ýaýramagy bilen virus uýurgyanlaryň we ondan hilak bolýanlaryň sany artýar. Covid-19-nyň ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistanda keselhanalar, hatda tutuş owullar hem karantina ýapylýar. Hastahanalar syrkawlaryň akymyna dözülip bilmeýän ýasaglary geçirgelerde ýerleşdirýärler. Emma köp halatlarda olary kabul etmekden ýüzürýärler. Bu agyrlykda lewapda käbir gaz edarlary diňe vaksina tanjymyny etdiren işgärlerin ýa goýuryljekdigini duýdurýarlar. Aşgabat başagaýlykda ähli keselhanalar syrkawlardan doly, ölýänler hem köp. Ähli ýaşly adamlar şol sanda ozal vaksina tanjymyny urduranlar hem keselleýärler. 30-njy mikroraýonda syrkawlar has köp. Virus juda agyr geçýär, köpleri dem gysma döreýär. Keselhanalar nähoşlary kabul etmeýärler. Gidin öýüňizde bejerge alyň diýip goýberýärler. Ozalky Gyzyl Haç keselhanasynda hastalary geçirgelerde ýerleşdirýärler. Lukmanlaryň özleri hem juda aljyraňy ýagdaýda diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 19-njy awgustda habarçymyza paýtagtdaky ýagdaýlary gürrüň berdi. Habarçymyza Aşgabatda soňky günleriň dowamında virus bilen bagly birnäçe ölüm ýagdaýyny hem tasdiklatmagy başardy. Bu ağırlıkta koronavirusun yurtdaki esası ojuklarynyň biri bolan Marda ýene-de bir owa karantina yapyldy. Mundan öň Azatlyk sebitdäki birnäçe keselhana bilen birlikde wekil wazir etrawynyň Garaja Köw owasynyň hem karantina yapylandygyny habar beripdi. Indi Murgaw etrawynyň Kuýguş owasyna hem karantina yapdylar. Vilayatyň beýlik sebitlerinde hem bolşýaly Kuýguşda da virusyň delta görnüşi bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň sany gün saýyn artýar. Her gün agyr ýagdaýdaky onlarça adam tiz kömek uloglary bilen vilayatyň ýokunç keseller hastahanasyna äkdilýär diýip yerli ýaşaýjylaryň biri 19-njy awgustda Mardaky habarçymyza gurrun berdi. Sebiti tapar edip görün habarçymyz regionu günde 2 wagtyna hlor tepilýändigini hem anyklady. Daşarda hlorun ýiti ýyty burnuňa urýar. Gijelerine küçüleri hlor bilen işleteler, ir sagat 6-lar töweregi bu himik jisimi uçordan sepýärler. Ýokardan sepilýän hlor täbäpli ikinler guraýar. Ýetişen gök önümleriň ýüzünde dermanlaryň ak tegmilleri görünüp dur diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň biri habarçymyza aýtdy. Ol maskala lukmanlaryny her gün owanyň içine aýlanyp adamlaryň gyzygynyny ölçemek tapşyrlandygyny hem sözüne goşdy. Habarçymyz agyr ykdysady krizis sebäpli onsuz hem gurupdan düşen Kuýguşyň yerli ilatynyň owanyň karantina yapylmagyndan soň gündelik ýyjyk çöreginiň hem uly mesele öwrülendigini belledi. Döwlet dukanlaryna degişdirlikde ardan satylýan haritlaryň getirilmegi besedildi. Un paýoklary hem berilmeýär. Köp hojuluklary ýyjyk çöregi alady diýip yerli ýaşaýjylaryň biri sözüne goşdy. Sol bir wagtda hastalaryň akymyna dözülip bilmeýän Marynyň Niýazow adyndaky keselhanasy hem karantina yapyldy. Mundan ozal Mary welaýaty ýokunç keseller, Ýoğulötün we Murgaw etraplarynyň ýokunç keseller hastahanalary hem karantina yapylypdy. Niýazow adyndaky keselhanada virusyň ýeňil alamatlary bolan hastalar saklanýar. Syrkawlaryň ýagdaýlary erwetleşip başlasa, olary welaýatyň ýokunç keseller hastahanasyna iwerýärler. Emma ol ýere soňundan getirilenleriň köpüsi sagalman helak bolýar diýip yerli lukmanlaryň biri belledi. Şol bir wagtda Lewap welaýatynyň tamyn depidäki gaz zawodunda 5 işgärden koronavirus ýüze çykarlandan soň ýol başçylary wagty bilen Novotak smenada geljek işgärleriň hukmany vaksina tanjymyny urdurmalydyklaryny, bolmasa olaryň dähmet ýerlerine goýurilmejekdiklerini duýdurýarlar. 15-nji awgustda wagty bilen gelen vaksina etdirmedik işgärleriň birnäçe toparyny ýyzyna ýolladylar. Munyň ýyzy bilen işgärler destini tanjym etdirmek üçin saglyk öýlerine ýüz tutdylar. Emma vaksinanyň diňe raýatyň hasaba alynan sebitindäki keselhanada urulýandygy, köp ýerlerde vaksinanyň ýoklugy sebäpli işgärleriň aglawysy destini tanjym etdirip bilmeýärler diýip Lewawyň däne etrawynyň ýaşaýjysy 19-njy awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol munyň korrupsiýa amallaryna hem ýol açýandygyny sözüne goşdy.
Däne we niyetlenen vaksinalaryň ählisi farawa iberildi. Meniň ýaşan sebitimiň saglyk öýlerinde häzir vaksinanyň ýokdugyny aýdarlar. Faraply işgärlerin hem sanynyň köplügi sebäpli olara hem vaksina yetmeýär. Şol sebäpli Türkmenabada gatnap, şol ýeriň saglyk merkezlerinde 300 manat para berip vaksina urdurýar. Bolmasa lukmanyr tanjym etmekden ýüze urýarlar diýip gaz pudugynyň işgäri belledi. Bu ağırlıkda Lewapda koronavirus çäklendirmeleriniň fonunda ýurdun beýleki kunjuklaryndaky esasan ki Aşgabatdaky ýokary hujaýlaryna kabul edilen talipler okumaly tewitlerine äkidilip başlandy. Türkmenabadyň 4-nji we 2-nji saglyk öýlerinde talipleriň testlerini alyp 72 sagatyň dowamında degişli uniwersitetden gelen jogapkar işgäriň garamagynda ýürüýte awtobus bilen Aşgabada aşyrýarlar. Olar paýtagta baranda hem bir hepde töweregi karantinda saklanar. Goloýda Marynyň energetik institutuna kabul edilen talipler hem äkidildi diýip yerli bilim işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilenler barada saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden, döwlet aratyçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan, şeýle-de degişli tewitleriň häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri öz herketçäklerinde COVID-19-yň ýokdugyny tekrarlap, ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpelýänligi, keselhanalaryň, hatda tutuş tewitleriň hem karantina ýapylýandygy barada azatlykda we garaşsyz nesirlerinde çykýan maglumatlary kommentirlemeýärler. Mary häkimliginiň ýol başçylary tewitin gowaça meýdanlarynaky hakyky ýagdaýy döwlet dostlaryndan ýaşyrmak üçin gowy çäre tapdylar. Uçar mendiliniň golaýyna prezident sapara gelenini ýokardan görünjek potrot ýerlerini traktor salyp ol ýerleriň felçen güten gowaçasyny teki sürüp aýyrdylar. Sızlarlan maglumata göre häkimligiň işgärleri prezidentiň ýokardan uçarmy üstünden pil bolup oturan potrot ýerlerini, gowaça ekilen ýerleriň köpüsiniň boş garalyp ýatanlygyny görüp birini işten aýryp türmäge bastyrmagyndan howatir edipdirler. Şu sebäpden anonimlik şertinde berilen maglumata göre gowaça öwürmedik potrot ýerlerini traktor salyp ol ýerleri giýjesi bilen sürüp tekillep gowaçanyň ýerini şuwunlyr ekmeli. Egerde prezident sorasa bu meýdanlara şeker şuwunlyry ekildi diýmelip häkimligiň işgärleri bir çukura tüýküripdirler. Aýdylmagyna görä prezidente marada gelýän hepdäniň birinji güni garaşylýar we şu sebäpden şäher giýjesi bilen ýuwuly bardylýar, arassalanýar, gerek ýerlerini awatlaýyş işleri geçirilýär. Şäheriň protokol köçelerini ýaşaýan adamlaryň üstüne aýlanyp öňümüzdäki hepdäniň birinji we ikinji günleri daşaryk çykmak gadagan, köçe tarapdaky penjerelerini ýapyk durmaly, açmak gadagan, iýje işçek zatlaryny hatda gerek bolan dermanlaryny hem şu wagt herden alyp goýun. Birinji gün çağırsaňyz tiýil kömek hem gelmez diýip öňünden berip duýduruş berdiler. Şeýle-de ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanan işgärler hatda ýürüýte bellenen lukmanlaryň hem prezident Mary vilayatyna saparyny diýýänçä näýätaglaryň öýlerine barmagynyň gadagan edilendigini aýtdylar. Bu lukmanlar diňe prezident bilen gelen delegasiýanyň agzalaryny seretmeli edildi. Bular 3 arkasy berip barlanan terjimehallary milli howpsuzlyk işgärleri tarapyndan bir gözden geçirilen saglyk işgärler diýip azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Bu maglumaty Mary şäheriniň kemine, Aşgabat, Mawtumulýar köçeleriniň golaýynaky köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylar hem tasdik etdi. Tejribeden belli bolşýaly Türkmen prezidentiniň iş saparlary diňe onuň baran ýerindäki ýönökay adamlarda eýeli ýa eýesiz haýwanlar hem kyn ýagdaýda ýaşalýar. Şäheriň içinde häzir eýesiz it pişikleri aglamak, öldürmek işleri dolu güýjünde gece saat 12-den soň te daňdan 4 senli alınıp barlýar. Aýlanyp gören adamlar şäheriň içinde boş gezip gören it görseler göni tüpeňleýärler. Pişikleri bolsa hapa dökülýän çelekleriň golaýyny agylyk kalbasa bölejikleriniň her gün zäherleýärler diýip ýaşaýjylar aýdýar. Cemaat tozuluğunun bir işgari it pişikleri öldürmek buyruğunun sebäbini prezidentiň sapary bilen baglanışdyrdy. Özüňiz bilýärsiňiz, prezident gelýär. Egerde it pişikler onuň geççek köçesinden algap ýoluny kesseler, ya prezidentiň awtulagy şol it pişikleriň birini kaksa bizi işten kakarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran arassaçylyk işgär aýtdy. Onuň sözlerine görä prezident gelenini diňe arassaçylyk işgärlerde
howpsuzlyk işgärleri hem ullukan arada galýar. Eger öňünden pisik geçse, prezident ýoly pisik kesdi. Indi meniň işim uğruna bolmaz diýip biri yok günü salar diýip howpsuzlyk işgärleri aýdýarlar. Milli howpsuzlyk işgärleri bu arada jemaat tozulugynyň işgärleriniň ýanyna gülüp gurrun edýärler diýip adatlygyň söhbetde aýtdy. Döwlet daşdynyň etjek sapary arak şeraby erkin alranya öýsüz öwdarsyz adamlaryň hem ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Polisiýa işgärleri täl içkili ýa öýsüz hasaplan adamlaryny tutup peşanaly ýorunyň uğrunaky wagtlaýyn tutsawhana alyp gidýärler we olardyň prezident gelip gidenden soň azad ediler diýip hukuk goraýjy işgär aýtdy. Şu aralykda Mar şäherine etrap ýerlerini işleýän hukuk goraýjy işgärleri hem getirdiler we olar maska düzgünlerini berip gözegçilik edýärler. Çäreleri gatnaşýan adamlaryň ählisini COVID-19 synagynyň geçirýärler. Olar munyň üçin 100 manat töleýär. Bir çäri üçin öz hasabyna türkmen millisklerini satyn alýar. Ýol we beýleki töleglerini edýän adamlar üçin goşmaça çykdazy boldy diýip habar çaýtdy.